Salam vatandaşlar. Telefonumdan açsam kompüterimin bir nemete bolly. Kameram işledi bilmedim. Teknik nätälik üçin ötünç soraýan. Sesim oňap gelýän vatandaşlar. Neme? Soňky gelýän habarlara seretsek vatandaşlar Germaniýa Türkmenistana sanksiýa girdipdir. Bu gelýän habarlar tasdiklanýar. Oğlum nämeden tasdiklanýar? Türkmenistanam Germaniýanyň maşinlaryna sanksiýa girdi bilýän vatandaşlar. Şoň üçin menim pikirimçe ikisiniň ara baglanyşy hökman bar. Sebäp diýsen Türkmenistanam soňky döwür Germaniýanyň Mercedes, BMW ýaly maşinlaryna salman başlady. Şonuň esasynda da Türkmenistan inni sanksiýa ýuwaş-ýuwaş düşürdi vatandaşlar. Üstesine ha şu wagtky bolýan wakalar Ýewroparlamente çenli gitdi vatandaşlar. Ýewroparlamente çenli bardy. Bumun şu näme şunu yani şu wagtlara eger gödüňini tutsak yani birazgam soňky döwürlerde meniň TikTok'umdaky näsazlyklar sebäpli YouTube'da etmeli boljak. Başga çykalgamydam ýok. Çäre tapýas ýöne özümçe derro. Maňa şu wagt ýene birjaň etdi şuň. 2018-iň senasynam Lewapdan maşinçiler diýe saljak bolýarmyş diýe. Oňa da 2018 sena diýdi 2018-iň maşinlary minje saljak bolsa Türkmenistanyň tamojniklary bir daýhan adam nädip 2018 sena minýär 2018 sena minme haky ýok diýip sarýamyşlar bu vatandaşlar. Görýänmi? Yani maşinlara da sarap başlapdylar Türkmenistanyna. Ýatagam gülkünç ýagdaýda da biz hemmemiz bilýäs bolun. 2018-iň senasyny almaga hukuky ýok bir daýhan adam diýip. Näme sen jüňe girip aldym ony? Siz haramzadalar aňar başyndaky maşinlary minip bersiňiz. Arada soňky döwürlerde ay organ işäri lisiçka babyçka minmelmiş diýdiler bol bary. Lisiçka babyçka da geldiler. Soň ýuwaş-ýuwaş ay 2007-2008 kamerada ruhsat törýärmiş saat diýip ýuwaş-ýuwaş onu minip başladylar. Yani edýän haramlyklaryňyzy, owluklaryňyzy halk görüp otyr. Görkezmäň, gizläp ediň diýen manyda edilýän oýunlar. Yani Germaniýanyň ýöne şol maşinlarynyň Türkmenistana olan maşinlaryny alman başlaýşy sebäp diýsen BMW, Mercedes, Audi ýaly maşinlar Türkmenistana salyp bolanok vatandaşlar. Salyp bolanok sebäp diýsen Germaniýanyňky. Germaniýada bulara sanksiýa girdipdir Türkmenistana. Şolar ýer gurrun bar. Näçip bolsa Türkmenistanam ýuwaş-ýuwaş ýerine oturdurlarmy ka diýen. Edýän etdiliklerini. Diýerler Türkmen näl gowmaya delaňyz. Bu zatlar däpde sura urulýar. Adamlar ses çykarmasa depesinde guş ketek ýasarlar. Şonu Amerikada da. Näme diýe şatly haram Prada minýärmiş diýe. Ay ýok, ben Prada minerim ka. Min o aşağıdan doyurup bilen ol. Aşağıdan doyurmak üçin öňüne bütün koklaýarlar. Şo sümkün hesabyna da gurlap ýörer. Yemekden doymadyk, sümkü gemirip doyurum ka. Meň pikirimçe bar, şu düşüne gitselerem taşak giderlerim ka diýen ýurdu bar. Ay, buňa ýetinemeýdik, sümkü ýetdik. Ýere de adam ýok. Gelin taşsaly gideliň lay, haýtam bolsa bir ýurda diýip plan üçe oturlarym ka diýen meň pikirimçe. Ýurdu ýaşar etmediler bolun. Öz aramyzda da ýöne meseleler känna. Esatanam Ýewropa daşary ýurtlardaky illeşlerimiz. Has demokratik döwletde ýaşaýaňyz biz aýno. Türkiýede ýaşap şu zatlar bu zatlar etjek bolýar. Siz aýno. Has demokratik döwletlerde ahyryno beýbe. Gorkup beýle kelläňizi işlädim karay.
Yani Amerika'da yaşap, meni tanışlarıma da gürleşen olun. Amerika'da yaşap, intern kellesi gulpun içinde geçip öğren iyileşen bardığını eşitcan olun. Gen yani be. İntern şu kellesinin içinde gulp var. Şu gulpunu ayırma intern. Şeyle demek, ey bir çıkan son bir deneştirersin ha, ho, Türkmenistan ulan, İngolman, Amerikan deneştirersin ha. Ya şon etmek kıyın mı kara? Şon etmek kıyın mı kara? Mene hayran aldım ey vatandaşlar. Yani şu ösen yurtta yaşavam. Ya başka ortaya var mı? Bizim düşünmeyen tarafımız var mı? O iyileşler. Siz ne görüyorsunuz? İtimekten doymadık çünkü yanıp doyurum ka yurdu yaşar etmediler. Salam salam vatan ol, hoş geldiniz. Hava yaşayan insanların yaşadığı fark etmediği toplum. Kan sorucu sülükler kandan doyur yönü olur dine gara toprak doyurur diye. Direliş Türkmen olsunuz. Yetim ve yetir. Aymen burada teklif edýän gelin biz gaýtan birimize beter bolup şu sisteman beter gollalyn. Edil Cemal Saparowadan Onjuk Musaevden beter bolup götürülün. Şeýle etsen sistema ýalňyş bolsa öz-özünden dagar diye. Näme ýurdy ýamanlaýan olar ýaly ýurt yer şaryna ýekejedir. Ýekejede adam ýowatjak bolýan diýdene. Ağaçtan yasalan parada mindirmeli şatdayım niye? Bar gorku bar da şurutta bolsalaram. Doğray diýen watan oly. Ýöne men bir da düşünem oktaray. Bu daşarutdakylar gorku bar, bir yani gorku bardır bolyn. Bir de molar öňe çykyp bir ýaly aktivist ol ekrana çyk diýem da. Gat köp adam ha istedem de oklay. Yani Türkiýede bolsaň ha diýen dernek bar, gel tanışaly, oturaly, gepleşeli, çay içeli. Bir derneğe golla veriň, jemgyýetçilik problemlarymyz bar, o tarapyny çözelim. Ýöne tankide oturmalyňda gelin birden bir ýerinden tutalyň, şu ýatan nemen galdyrjak bolalyň. Yani ine de jemgyýetçilik kuramaňyz bilen näşwat mysal üçin Kiprdan bir aýarlawan gelýärmiş. Sirospeçin ýa bagry oturupdyr. Oňam diýe hiç il kömek edip biljek bärde garnaşam ýok diýe watandaşlar. Hiç il garnaşam ýok diýe. Indi şoňa kim kömek etmeli şu wagt? Kim kömek etmeli şoňa? Şonuň näme garnaşy ýok bolsa ölüp gidämelimi? Bollumy indi şoňa? Konsulluk kömek etmelilämi bolmany? Konsulluk eden ok. Oň üçin tamalýardan getirmeýär. Ýöne men gaharym bilen zady konsulluga mara elasyndan jik şey diýip tasdiklaýan ok da bar günä bizde däl watandaşlar. Biziň hem başarýan adamymyz bar, başarmaýan adamymyz bar. Başarmaýan zatlarymyz sanamaly bolsak, biz isläň wagtymyz samolyot getirdip bilemiz ok. Biz isläň wagtymyz pasport originaly ýaly berip bilemiz ok. Uldup bilemiz ok, 5 ýyllyk täze pasportyňyzy Türkmenistana gitmän berip bilemiz ok diýip aýdy bermeliläm karay. Şu zatlary öz konsulluğun saýty bolýar da, bolýar şu taýlarda ýerine ýetirse bolmaýarmy? Bir elastyndan, golastyndan birazjyk şu zatlar diýmän gaýtan beter şu wagtky halkyň garşysyna görüşip özüne düşman çöplen okmu şo? Dernek haçan barp bolar, nire men barjak bilen tanışjak. Dernek ha bazar gün ýetir öýleden soň şu taýda men watandaşlar. Gelin hatta ertir derneğin wajny meselesi var. Oturalım gepleşelim. Yani derneğin dolandyryş kadrlaryny düzmekçi, şonu dolandyrjak adamlar boýunça şu iýleşler arasyndan, agdalaryň arasyndan bir saýlamaly, kimi saýlaýan dolandyryş ýönetim kadrosy, ýönetijiler, dolandyrjylar we zapasaklar. Bu bilýärler gelsin watandaşlar, ertir sagat 13:00'dan soň şu taýda derneğin agzynda duşşolyň. Dernekde ýani toýust. Rossiýada mesne bolsaň $30,000 bagyr çalyşyp berýärler, öýde ýöne mesne bolsaň. Nurjan janyň sag bolsun, dost maddi tarapdan we fizik tarapdan arkandylar. Köp sag bolun Hasan. Sen
çağa wagtyň Türk mekdepde okudyňmy diýe. Okudum vatandaşlar okudum. Bayramalla okudum. Miting edeliňläň. Keşe näli adaýlaryň Gurban Guly maryny gurutup gaýtdy Wi-Fi işlän ok. Nire barmal aýtmadyňa. Nime var vatandaşlar? Yani nimede öküz var. Yani şu taýdan aýdaýyn hatda ýazaýdan mykam menem. Menem şu taýk ýazaýyn vatandaşlar sizem ýazyň belläp alyň. Telefondan girdim de muňa nädip ýazylýany. Men ýazyp bilemok mykam ýa telefonla şu wagt telefondan birinji ýedek girdim diýen ýaly. Nime var? Rasim Paşa Mahallesi, Meltem Sokak, No 15. Yani Meltem köçede 15-nji dom, 11-nji kwartira. Bizim dernegimiziň adresi. Bunu men nähili bir ýerge gaýjak bolýan şu wagt bolýan. Telefondan girem soň vatandaşlar şu wagt. Ýok, men ýazyp bilemok ýa-Allah. Dur. Moderatör ekle diye. Moderatör ekledim. Melik seni. Ondan sonra Vatan oğlu. Seni moderatör ekledim. Yani yazıp bilemok. Meltem Sokak No 15 Kadıköy'den gönüm 3 munt 4 muntluk yer boğan yandan. Gelin vatandaşlar irtirabetten soň menem şu taýda hem tanışmadıklar tanışalyň. Hem derneğin dolunmuş kadrları bilen aramızdan saylalyň. Kimlikli vatandaşlar gerek bu. Elbette kimlikleri bolmaly. Oturma izinleri bolmaly. Sahraul gelmediginden sagam seýapdysaň şu efiri goýamdan soň bir saat geçmäke meniň diýdi işim çykdy, aladam çykdy dat diýdi. Ondan soň gelmedi vatandaşlar. Özü maňa teklip eden ödü, gozgan ödü, gelliyen ödü, edelliyen ödü. Menem gurnodum, olam gelbiljek geldi. Ay diýdi wraç men ýok koronavirus ukolur mol men näme men barmasam bolanok näme diýdi ýarym saatdan soň bahana tapdy. Belli ki saparlyklym başlygy ruhsat beren näler ýa-da türkmen ogly mudur ýa-da halmara da olur barmy diýenler. Çoň üçin gynanybam duramok vatandaşlar yani. Gelen olsa şeyle soru jogap alışacaktık. Gynansam soňky minutda öz nemesini tapdy, bahanasyny. Men onu bahana hasaplaýan. Ben bilemok siz näme hasaplaýan. Hakykatdan hem iş çykan bolup bilermi? Özüm gepleşenden soň ýarym saat soň. Ýarym saat, bir saatyň içinde ýa pikiriniň ütkenmegi. Neyse. Türkmenistan'a diýişim ýaly Germaniýanyň maşinalaryna sanksiýa girildi. Germaniýada Türkmenistan'a sanksiýa girdipdir diýip şolar ýaly habar bar vatandaşlar. Onuň üstünde dogry işläliň, öwreneliň. Netip bolsa eger Germaniýa başyny çekken bolsa, Ýewropa döwletiniň başyny çekken döwlet ol. Germaniýa şolar ýaly diýen bolsa, meniň pikirimçe şotlaryny oňdurmaly mümkin. Käbir çorny şotlar we da gara hasaplar. Hökümetiň ýakyn biznesmenleriniň şotlary, dollarlaryň, ýewrolaryň uçýan şotlary. Olar gaty bolýarlar. Täpden her bir taşarrut valyutasy Türkmenistandan oturan ýerinde bolsun, Türkiýeden tapady ýok. Nira uğraşsaň ilki şol araçy banklar, Deutsche Bank diýeni Amerikan ýurduna baryp on soň gidýär. O taýdan dobro bilen gidýär. Tak što eger isteseler oturan ýerine Germaniýadaky Deutsche Bank islen şodu doňdurup bilýär. Belki da şeýle bolsun. Men habar şonu ýaly beşdim, dogrudur diýip umyt edýän inşallah. Başka vatandaşlar sizin yakın wagtda şu wagtky sud prosesi boýunça gidip baran sud prosesi boýunça da go habarlara garaşan. Yani go habarlar diýänim aslında ol vatandaşlarym tarapyndan elbet habar ol. Şol iş edenler tarapyndan. Ýöne ol illeşdirmedem näme egniň bilen
Kellen ulen ettin, eğinin ulen çek değil ya da. Bir de kanundan çıkamdok, kanundan çıkanlarım gollamdok, çıkam diyemdok hiç kime kanundan çıkmasadılar. Aleykümselam Serkan Bey, hoş geldiniz. Nur bu haramladaların pullarını el koydu Germaniya. RTB haber kanalı aytdı ya. O bak vatandaşlar. RTB nirin haber kanalı. Türkmenistan RTB. Serkan Bey sizin haberiniz var mı bu haberlerden? Şey koymuş. Türkçesi neydi ya? Sanksiyon. Vatandaşlar sanksiyon Türkçesi neydi? Maşını hiç adamlar imene nan tapması gaygı. Neyem için belli servisler köp dolar alya hakimlikle hemmeti Mercedes maşinle budjede pul adalanlar. Aleyküm selam kardeşim. Suut kaçan bolyağım. Yakın vakitte netip bolsa videolar, bolon vakaların videoları prokuratura geldi. Olar şoň üstünde derňe edip meýem bir kısansından sadyň öz aýtmışyna görä prokuratura düşündürüş bermäne çağırtdylar onu bir kunu. Netip bolsa suwda baranlaryna belli bol tak suwda bar bolan. Altınay Hocaýewa Allah razı olsun. Sağ olun sizden. Serjantlar bellendi mi? Yok. Şol dernege nesip bolsa gelin arkadaşlar. Kim dernekte hizmet etmek istiyorsa, gönüllü olarak çalışmak istiyorsa gelsinler arkadaşlar. Katkılarınız gerek. Derneğe yardımlarınız gerek. Oturalım masada edelim. Dernekte 5 yönetim, 5 yedek, 3 denetim, 3 yedek, cemiç 8 tane aktif, 8 tane pasif ýagdaýda 16 adam gerek. 16 adamyň hemmesi neme? Hemmesem netip bolsa kimlikli adamlar bolmaly, biram başardığından yani diksiyonu düzgün, konuşmalar, görüşmeler yapabilecek, tecrübeli, düşüncesi geniş arkadaşlar ihtiyaçlara bakıyoruz. Tamam. İnşallah Kurbanul edeni çeker diye. Herkes edeni çeker. Nitoko Kurbanul. Herkes. Ministerlere eden olsa çeker. Polisiýa işgärem eden olsa çeker. Nizaşto barıp bir maşgalany kösenem olsa şolam çeker. Bu taýdaky kargon işgärlerem eden olsa çeker. Etmedikleri bilen işimiz yok. Onu razbiratsiýa edýän, aýyl saýyl edýän prokuror we kadyet we suut we yani bu zatlar çözer ha. Adwokatlar we birinki onu şikayet etmek wagtynda. Iranyň üssü bilen ýürüş gurnasak öýmede mediýany çağırsak. Bolup biler vatandaş. Yani önümen sana aýdaýyn. Ýöreňde belki yok. Maslhat eden de müň adam bardyr. Ýörüň diýjek. Ýörep başlarsyň bolan 200 adama düşer. Yetip barýakan 50 düşersiň. Granitsa baraňda moş jekajöýüň baraýmaň mümkin. Ya da bir 5-10 adam bilen. Ýurdun içinde kerkiç taraplar koronavirusdan eder çekýärler, zorla bu kolediýalar almajak bolsaň öňe gelip zordan edip gidýärler, dawlene bolsa da hiç sat bolmaýar diýip urup gidýärler kolleýa. Ay ne etjekdi? Hadi kargon arkada kömek ederim ki yok vatandaşlar. Konsoloğa varıp teoşu olmaydıptır. Konsolun işlerleri bilen. Babur derne ahrana gerek gel. Derneğin ödü vatandaşlar tüzel kişilik yani yuridik litso. Derneğin içine hiç kaçan bir yeri gelip topulup şular yadat edip bilmeýär yap diýsem o taý hökümetin edarasy ýaly barda. To şu taýda şu bir illeşe bir topulup ýaşanýar edaýetler. Hökümet edarasynaky bir ýerine barıp edilen ýaly deň tutulýar. We aljak jezasy abişneden 5 sagyr bolýar vatandaşlar. Köp bolýar. Şoň üçin ýadyňyzdan çykarma. O taý daja polisiýa da islen wagty elin golunu tallap gelip näme gelip bilen ok. Olam ruhsat alyp da edip gelmeli. Tak što derneğin açylmagyny islemeýän hökümetimiz näme üçin şu zatdan öňüni aljak bolýar? Ana şu zatlar üçin. Arkaýyn 5 türkmeni, 20 türkmen oturup gümür ýamar etmesin, tanışmasyn, dostlaşmasyn diye. Bular birek birege
kömekleşmesinler diýe, ýykylanyň elinden tutmasyn diýe. Men şonu udawra oturýan diýe. Ha, RTB Ukraina kanaly we Rus kanaly we Germaniýa kansleri Angela Merkel bu ýyl işinden gidýär, artyk haramladaryň arkasynda durjak galmaýar diýe. Ne tip bolsa, durma barsın. Etçek olsan tüklüde edip bolor diye. Haçan çıkýas täzeden? Bilmedim. Kurban ulu Alemov. Ýere çıkmaly. Menem gitjek doýdum tapdym. Ya ýollar yapmağa dowam edibersin Türkmenistan hökümeti. Aktivistler, köpelder diýip her wagt amaýdýan. Her wagt amaýdýan. Bu iki ucam tayak bolla. Açsa da tayak, açmasa da tayak. Vatandaşlar. İki ucam tayak şu var. Türkiye'de Sadık Kargo'nun ve onun adamlarının cezasını vermesi, biz cezasını veririz, onun planı çıdıklı videonu garaşacağız diye. Yok vatandaşlar, kanundan çıkmalıyım, kanun cezasını versin. Kanun tağım verirse hoğlukman, azıcık hoğlukman, kanun hükman verir. Diktaturani teknologiya basıp yatırıyor. Doğru aydiyan, gatı doğru söz şu. Ni teknologiya sönne urunna 21. asırda bular yazatlar yani yıl geçtikçe hemme devletlerde de demokratiya, erkinlik goýunça, söz azatlyk goýunça, erkin telewiziýa goýunça bir isleg artýar. Hemme devletlerde de şeýle. Inha Freedom House'un freedomhouse.org'a girip görün vatandaşlar. Türkmenistanyň siyasi hukuklaryna nol goýupdyrlar, nol. Raýat azatlygyna, yani adam hukuklaryna da 2 bal beripdirler o. Bizden soň ya Eritreýa we bir ýurda we. Bizden İngilizde Eritreýa bir ýurtda, onsoň biz we. Ha, onsoň Demirgaz Kareýa we. Biz Demirgaz Kareýaňa bizden otyrys. Indi ýurdu maskara edýäňiz diýenler. Ýurdu maskara edýäňiz diýenler wa da. Biz ýurdun nemesini şolar ýaly ýapyň diýdikmi? Şolar ýaly Freedom House'un açýodyny şolar ýaly biz ediň diýdikmi? Ýok. Biz şeýdip ýurdu, ýapyk ýurdu edip saklaň. Böyle orta diýen içinde. Böyle orta diýen içinde Qırgızstan, Qazaqstan, Özbekistan. Bulan hiç deme biz ýaly ýapy ýok bulan. Barama SNG'den ayrılan seslerden. Bular näme üçin böyle biz edil bir ýaly biz şolar ýaly boldyk aýtyp diýsek biz türkmenler öňümüzdäki inteligensiýa öňümüz çekjek sonuň o işlerleri öz şahsy bähbitler hasabyna biz satdylar vatandaşlar. Biz satyp gitdiler. Olar oňa derek jaý aldylar, ilik aldylar. Gowdurmuş aldylar. Käbiri gaçyp gitmeli boldy. İlk önanly misal üçin ýoşan anna urban. Şolam wagtynda gollamadyk. Käbir öz ýazyjy şahyrlarynyň tutulmagyny şo wagt gollamadyk. Soňundan hem gaçyp giden. Öz gününe düşýärem boly. Ben şonu misal üçin Azatlyk radiosynyň işgär hökmünde görüp gördüm. Gowy işler edýänler edip gördüm boly. Şonuň bir kitabyny okudum boly. Yani hakikat görjek bolsaňyz birazjyk araşdyryň vatandaşlar, öwrenin. Hakikatlar başgarak gidýär görünüşinden. Öwrenin. Kitaplardan araşdyryň kim näme edipdir tarihte şol 90-njy ýyllarda nähil görüş alyp barypdyr. Yani birazjyk şo taraplara seretseň diýen. Şolar görüşmänligi üçin biz şuna geldik. Indi häzir hem biz görüşmän otursak, bizden soňkular üstüne geçer, olaryň biziň çağalarymyz bolar. Çağalarymyz görüşmese, olaň çağalarına gider. Şeýdip biziň bir de Gurban Ulyň öňünde tans edip gelen bolsak, biziň çağalarymyz onuň oglunyň öňünde tans eder, onuň çağalary onuň agytynyň öňünde tans edip gider. Arkada Şöhrat diýer, soňky Serdar Şöhrat diýer, onuň soňky Kerimjan Şöhrat, soňky ýene birine Şöhrat gider barar durar. Hemmemiz Şöhrat da Şöhrat. Halkyň aradasyny edilermi? Anan ýaňymy şoňa bolýa. Yani halkyň aradasyny ediljeğine anan ýany bolsaňyz aýdyň, menem ananlaryň menem dymjak. Halkyň aradasy edilýäni göremiz wa şu wada şendi. Aýda da gördük şu wada şendi. Hiç adam göremiz.
Ma bir görkezsin. Şunça haýyş edilýär, şunça ýollar açyň diýilýär, şunça ýok. Okuw sezonu geldin ha. Okuwçulara girende çykanda bolýar virus näme okuwçu bilen atan saýgarýamy. Göýberiň da o näme ýapyp saklap otursyň halky. İçindäki, ne daşyndaky barjagyny. Ene şuňky efirimde men diňledip görkezdim ha. Abiýa kassaň näme diýänni. Diňe daşyndan alýa, içinden göýberen ok. Daşyndan alýanam bara konsulluğun üstü bilen ruhsat berilen adamlar alýa. Gawatdylan alan ok. Aktivistler, Lüboýun gitjek diýsen akitjek adam ýok, siz arkaň geziberiň. O bäzin tutup akitme aňarda dursun. Gitjek diýende de konsulluğa akitmäne gaýrat çatany. Aslında nuru sessiz galyp bizedýäs o haramzadalara biz ähli edinetleri ruhsat berýäs. Ýurdun içindäkiler biraz hereket ediňler, illeşler. Biz ýurdun daşyndan destek bolurys ýa watan ogly. Dogry aýdýan bolyn daşyndan kysam kellesiniň içinde zamok bara watan ogly bulara näme diýmeli? Yani Türkiýede oturup senin görýän YouTube'uňy kim barlap dur, kim bilip dur o? Şo gorkuýny bire salypdyr. Şonu bire salypdyr bulan kellesine. Ay like koýsaňam Türkmenistan görýär. Görseňem görýär diýip hay Dubaýda bir gedek oturýan bolyn. Ýanymdaky oğlan birle gürleşýär, olam Türkiýede. Olam Türkiýede kysam näme diýär? Ay menim göräýdim däreý diýär. Mene oturan yerinden başa bela alaydym öýýän diýär. Like adam basma o men niýe. Indi gidip bilmeýän o diýip gynan otyro. Men näme diýjegimi düşünmän geçdim vatandaşlar şonda. O näil bolýar ha? Bir gören like'ın için, basanım için diýe göräýdim däreý diýär. Näme etjegimi bilemok vatandaşlar. Şolar ýaly düşünjede gezip görenlere birazcık düşündiräýin, gaýrat edelim. Men baram burnum ellemäne de gorkýan narkoman ýerlerim pädi. Ya gitçäşi kimliksiz ve pasaportsuz vatandaşlarımız bar. Şolar tutulsa deport edilýärlermi ýa-da ýol açylýança ýaban şubede ýatýarlarmy, ýatmalymy? Ýok, olar ýerler bozkurt kardeş. Ýollar ýapyklyk sebäpli kimliksiz pasaportsuzlar tutulsa 3 gün 5 gün şol geri gönderme merkezlerine tutulýar, soňam göýberilýär Türkmenistanyň bolan üçin. Öz aradasyň derdinden halk däldi gapysynyň agzyndaky agajy görýän näler diýär. Aktivistlerden ýanyna gelmäne gorkýarlar. Aýtmasan ay aktivistler bilen salamlaşmany gorkýan ay bu komediýalar bolup görüşmi. Görse görüp geçsinler, bundan beter näme garaşýar diýär. Mene like basmany gorkam bok. Mene like basmany gorkam bok. Şolar ýalak sözlük döredi, sözlem döredi Türkmenistanda. Mene like basmany gorkam bok. Men YouTube görmäne gorkam bok. Yani Türkmenler üçin aýdyp biljek sözler şular. Başkalar için komik bolyn, bizim için aýdyp biljek sözler. Men Türkmenistanyň raýaty, YouTube we like basmany we YouTube görmäni gorkanmak. Öňler gorkýady, meni gorkanmak diýip psikologiyada doktorgyň oturup bu fobiler bar adamlaryň, şol ýaly fobilerinden asmalymy gadýan psikologlara çağırıp. Salam amcan, telefonda Azatlyk radio diýsen aňardakylar togry oynarly. Azatlyk radiosyna 2004-nji, 3-nji ýyllarda Türkmenistanyň VPN arkaly girdim vatandaşlar, gördüm. Türkmenistanyň hökümeti içiň ýansan tutup bilmediňiz. Şo meniň ýaşaýan raýonuma deýişli Milli Howpsuzlyk Komitetine jeda beriň Türkmenistanyň hökümeti, beriň şolara. Men tutup bilmediler. Eger şoň üçin tutýan bolsaňyz. Siz halky bir-birine garşdyrýaňyz da, biz hem sizi garşdyralyň bir-birine. Olam etermenlik Nur aga di. Nur senen göre Türkmenleriň gorkup kaçýarlarmy diýe. Ay kaçan ok, tanışıp salamlaşanlar bar. Tölemede ýöne yani görse şey dip neme öwrenýärler bolup geçip gidýär.
Nuri nim burnun barada özüň gürle aýdyň, emma şol barada men kommentleriň birisini okudum. Nurun arkaman anan aýman diýilip ýazylypdyr. Hakiki burnu mellemene de gorkýan o mene. Hemme zat görünüp dur ýöne ardyň aýtmana adam ýok Türkmenistanda. Burnuňa degmedi ýa, degje watandaşlar. Ina degdim. Şi tersine gitmeni gowur ýana bir zat diýseler. Göýberýän bolsa bolýarly, şolan bir dert bildirer, agza bar. Ýok göýberýärler. Eger pennikde ka düşseňiz istenede gowuştgan zat tip ýaldan bolmaly. Türkmenler birleşiň zat Türkmen halky diktatora garşy ýaltylar bolmaly. Görseňiz surat halk gaýdarsyňyz alyp bilseňiz. Ýa-da sizem istenen owadan gaýdarsyňyz da. Göýberýän bolsa bolýarly, salam bir dert bildirer, agza bol. Uru pasostoluk meseleňizden gowy habarlar barmy? Bar watandaşlar, gowy habarlar bar. Şartlıkta görensin. Mena burnum elleýäniňe üns bermendir. Nämeseňet burnuňa degäýmez. Watandaşlar, prawo boluňar. Adaç gülkürräm geçsinä efirler bar. Azatlygym dinlemek bolýar, ýöne gurrun bermek bolmaýar. Onu maňa mehme işleriň özi aýdypdy diýe. Görmek bolýar, tutulmak bolmaýar da, dogrymy? Dogry aýdýan, biziň kwartirada 8 oglan bar, YouTube görmeýärler, gorpar. Vay, sen kwartiraňdan mysal bermek gerek, ha? Küçük çekmede ýaşan yerimde de şonu ýalapdy. Gorkuşup da edişip käýürleri. Ýa, nemis owadan biri bar, batyrrak da olun beýlekleri gorkýardy birazjyk. Oň soňam näme? Atyň üstüne bir prinsiň gelmegine garaşýarlarmy, Batmana garaşýarlarmy bilemok. Batmana gelen okşon aýdyn, garaşy berin. Türkmen näwa ýöne? Men Batman näl, men Türkmen. Batmana garaşýan bolsaňyz ýalňyş adama garaşýan, men Türkmen diňe. Ýöne sadece Türkmen. Bize komnatdan kovdular diye. Aýwatar, bu arada biziň Mansur dostumuz bady, näme boldy kaşol ýerleşdim ka watandaşlar, olanlar. Bir kwartira işlep berdi. Kim bilen habarlaşyp berdi şol? Näpim, sen bilenmi ýa başga? Ýa Soroğlu bilen habarlaşyp berdi, tamam. Men ajdara garaşýarlar diye garaşy bersinler. Men Azatlyk radiony Türkmenistana dinleýärdim, özümi kiçijik aktivist azaplardım diye. Görýäňiz, значит, menim aktivist diýdim diýen özümçe. Depesinden gaýnaw suw guýulan ýaly käýürleri siziň çykyşlaryňyzy görsem, käýürleri siziň çykyşlaryňyzy görsem. Men Superman ýa-na Gurban beredi, Superman, bamyň, Superman näme etdiň? Yerleşdiňmi oňa iş adadyny öýden bar eken? Oňatmy iş jaý hemmedat meselen çödüldüm ýa? Arada diýdiň-de ýetip gitdiň, bir habarlaşa. Gorkup şu güni öz-özümizi ýetirdik. Gaty dogry aýdýan. Men Edirne'de ýatdym, biz türkmenler gowy gardiyanlar maňa özel bakdylar, ýüzler çowanyň we Suriýanyň içinde türkler bize öz dogany ýaly bakdylar. Başşeýle bolyn, şo ýerleri düşmeň ödem aýlaý ýöne bize, şo ýerleri düşmeň ödem. Atan oğlu. Şu gün şatdyň dogulun güni gutlajak dälmi nolu diye. Biz şatda bugün dogulun güni tadark etdik, Murat Razakow goýandyra. Dogulun güni edip goýduk da şonu. Ay, o haramzada var ha. Düzeler mi düzelmez mi biljek ya. Olin küykünü gördüler diýemez wa. Salam Nura, haýsy haçan açyny beýle gidermi halkyň eýleri şonu gelmezmi bu kösençliklere? Bilemedim watandaşlar, ýani sabryň bolmaly, her kimiň özüne anamy bolmaly birinji bilen. Şo anam ýok da adamlaryň özüne anamy ýok. Ýani şu efiriň arkasynda menim bir wagtlar oturýardym, ýöne görünmesemem ses uğraýardym, bir video taýynýardym, şunu goýup beräýdi diýýärdiler, diýip berip goýberýärdim menem. Ýani halkyň sesinde meniň 4-5 san gepleşigim bar. Başga telekst olardy. Erkin Türkmenistan kanalyna
Her yerde benim gepleşiklerim kan. Döwlet Bayhan bilen meden gepleşiklerim kan. Indi bu wagt ol bize düşman ol elbetde bolyn. Nur Hasan bloklap çık. Oka oklojok bolyn şol ýönki WhatsApp'tan beren IBAN nomerini öňkülük mü oğlum telefonuna transfer çık şimdi. Hawa da şu öňkülük suda abla. Öňkülük. Köp sağ olun minnettar beren golloňyza. Basım netip boto telefon çalışıp TikTok barlak görjek täze telefon bilen baram men telefon çalışmaly watandaşlar. Seýap diýsem bu telefonum meniň Dubai telefonum. Dubai telefon e-mail nomeri blok edýärler. Şu wagt sim barym blokda dur. Sim 2'de gelip dur. Sim kimem ha diýmen bloklanýar. Tak što men istemesem tam telefon çalışmaly bolup gördüm. Edip bu ýakyn wagtda çalışjak. Doğulun gününden gutlayak oğlan dostun şartlı diýip. Şartlı durmuşa çıkaralım. Doğru aýtýaňyz. Ay onu var şu pena bilen öýürslay pena ikisini pena haramzadasy ba. Pena diýip bir oğlan. Goýun çopany. Ýene bizem indi siýasat bu watanymyz hakda pikir etýäs öň bolsa howaý arzuwda ýaşaýardyk diýe. Nesip bolsa. Bu halk indi jemlenşdi watandaşlar. Oppozisiýa öz arasynda kesekläp dursun, halk birikdi. Mene şoňadan ýa. Kakam 2002'lerde daşarda şarp magnitofonda dinleýärdi. Azatlyk radiosynyň uçaskowy ýöne gelesi gelýärdi. Kynurýardy ýaşyl biçili bolan soň. Biçili bolan soň gelenler tara oturan bolmaly. Ay Serdar. Ay Murat gowy özüň nämelmälik miting edeliň watandaşlar. Ora haýsy bankyň hesabyny goýdun? Cennet bolýan ki diýen meniň öz hasam bolmaly. Baram şu YouTube nememde neme var? YouTube'umda dernek var watandaşlar. Esas dernege gollaw bereliň haýyş dernege. Täp diýen kiranam 20 sene tölemeli halymda 25 töledik. Birazjyk käwirdatlar täpli. Nalaje diýene biziň halk bar, täze gelen studentler 2-nji, 3-nji kursa geçenler YouTube açmaga gorkadyr. Ine menne bar açsaň zat diýenoklar diýsem boldy. Sen onu türmäge ýang diýdiler, onlar studentlerimiz. Türmeden gorkalar may türmäge Türkmenden türmede gorkuşuna da haýranam men o. Taýam türmäge taý. Taýam türmede ýaşap berdiň, ýeni türmeden gorkýan. Melik çynanam sen merak neme kanal açaň ok melik täze kanal. Man bir kanal aç ösdüre ýoşdur. Şu kanal melik berdi Allah razı diýip kanal açypdyrlar agda watandaşlar agda bolalyň oňa gollaw bereliň. Görüşüň hiç açan nemesi ýokdur. Dowam edivermeliler. Nesip bolsa inşallah barjak ýa-ni derne we azar berýänleri bitmezmi diýe. Vatandaşlar Türkmenistan'a hükümet kim madar veriyor bilýärmi? Şu eğilip korkulup çekinip görsen adar veriyor vatandaşlar. Seýap diýsen Türkmenistanyň konstitusiýasynda da Jenaýat kodeksiniň hiç ýerinde daşary ýurtdaky gepleşen şu zatlar edip beren oğluň üçin enatasyna adar vermeli kanun madda ýok. Ýekece prokurorum aýdy bilmeýär, kadam aýdy bilmeýär, şonu adwokatym aýdy bilmeýär. Tak što sizin bärdäki daşarutdaky ýani işleňizde serdaryň edende merdan jogap bermeli bolsa nähili boraýar bolmany. Ya aýnaň edende maral jogap bermeli bolsa, maralyň edende jahan jogap bermeli bolsa nähili boraýar. Kanun kim nämeden olsa şo jogap bermelidir. O näme üçin onu o daşarutdaky oğluň üçin ejesinden tora berýändir. Amunun näme ejesinden tora ýadyňyzmy? Oğluň edip dur bolyn. Ejesi näme üçin oğluň oğlu edipdir? Oňa näme diýmeli? Göýberenmi, göýbermänmi diýip soraýadyňyzmy? Ýok. Akit ýadyňyzda kanun esasynda çäresin görýädiňiz. Onuňa ejesinden haýyş edip ýa ejesi barp ýalbarýady. Göýberiň diýip, göýberiň da ýalbaran üçin. Indi näme üçin siz tersine beýlelikden işleýäňiz? Seýap diýseňiz bir gaýrat hökümet işlerler. Bir gaýrat. Etçekärliň o. Etçekärliň bir daha yumuş oğlan diýjeksiňiz köpüňiz dinleýänler.
Etjek geldi. Men kanuna çıkacak geldi. Yani ha özüň näme etýäňizi edäýdi. Başlygyňa şey diýä göni. Ay juda bolmayan olsa çıkacak başlyk işden. Şol seni zorlap duranok. Şey diýsen. Birazcık mertlik sizem görkezin organ iş ýerleri. Nur men şol kolejde uruşdy. Men ne bardym? Meni 2 bolup soň 3 urmana başladylar. Menem dogrusy gaçman mejbur oldum. Meni Luma Safar meni näme diýär? Meni Luma Safar tanıya, Cuma Safar tanıya Gurban Nisen'e ene de barjak mitinge meni doktor Bursa'da. Yo nesip bolsa vatandaşlar derneğe gelin miting odatlarım bolorla intakbir esası bir kim näme bir birek tanışalyň, didarlaşalyň. Döwlet baýhanyň ejesi ýokdur günem kadar gowy göremok, döwlet ýöne eje bolýar ýatan ýaty mekan jenet olsun döwlet başyň sag bolsun. Hawa ýatan ýaty olsun ama. Allah rahmet etsin. Şatlyk ýallaram gerek Türkmenistan hökümetiniň haramlary tanadar ýaly. Şatlyňam bir edýän işiniň bir näme tarapam bar watandaşlar. Garşylyk bolmasa ösüş bolmaz diýäse, ýa Türkmenistan ösmek üçin biz garşylyk görkezýäse. Biz ösmek üçin bize de garşylyk gerek, dogrymy? Takşda şo tarapdan seretseňiz, olam gerekli. Hökman dernek direkdir, umytdyr, kyngyny gollawdyr, dogry aýdýaňyz. Law Nature. Nur salam yurt içinde internet açılışını talep edip protest etmeli. Şonu yurt içinde halk ayağa durur. Bu protestler köpçülük bilmeýär, habaram yok diýipdir. Bolup biler. Ýöne peýda berermi onu bilmedim. Yani halk oň üçin ayağa galarmy, galmazmy? Halkyň internet kaygysy särle çörek bilen ýağ kaygysy bolaýmasa şu wagt. O zaman berde yaz derneň hesabyny oňatdyň. Cennet Bayramova meniň YouTube kanalymda, videolarymda bar, gyýyska nemelerimde bar watandaşlar şol. Derneň reklamlary. Tere 27 diýe başlaýar, şonu da ýazmalym oğlum. Hawa. Türmede adamlar ýaşaýar, dogry aýdýaňyz. Şu wagt 35.000 kişi türmede we 90% dolu, maksimum 5.000 kişilik ýeri bar türmede. Gurban ola Alimowden bu informasiýalaryň dogrymy? Ho, 35.000 kişi türmede. Yani jem 40.000 adam alýarmy Türkmenistanyň türmesi. Men habarym ýok watandaşlar şonuň statistikasynyň hiç zatdan habarym ýok. Başga ýurtlaryň türmesinde de internet bar, bizde ýok. Ösen olar türmede ýaşaýarmy Türkmenistandakylarmy? Yani tagam şeýle de meň pikirimçe Türkmenistana yani daşa degdäsen paltan. Nämeden gorkýan, näme ýaşaýyş? Ýaşadyň näme, ýaşamadyň näme diýen ýaly. Kakam her hepde bayrama gidýärdi, kurorto diýip asy teredip otursak her hepde Eltepe gidýän eken azatlykyň näşe diýe. Eltepe. Azatlyk dinlemek, kronikany dinlemegiň öýde mullokan jenaýat o şu Türkmenistanda. İçiňizde ýansyn Türkmenistanyň mehemi işlerleri. Dinledim, gördüm. Bir gedek şol kronika goýun kommentariýam üçin menem çağırdylar. Gorad dele bilýänler bar bolsa Tolstoy'un uğruna Gorad dele çağırdylar. Näme üçin çağırýaňyz diýen onu geleň de bilirsiň. Barsa masal şol internetde goýun kommentariýam üçin çağırdylar bara. Görürnem okarnam diýdim, ýaşar ýalydyň ýurdu diýdim göni. Görürnem okarnam men dymdyrasyň gelýärmi diýdim, gömersiň 3 metr aşak diýdim, şonu adym ýan diýdim. Ondan soň men Hudaýyň kesenki dälidim. Tak şo diýdim. Ýaşar ýalydyň o diýdim, başga bir giden problemalar sanap çykdym men ona. On men öňüm efirlerde gurrun berdim watandaşlar. Başymdan geçdi şol. İş taşlanışyk etmeli, ähli umumy edili Ýewropadaky adamlaryň edişi ýaly. Az ölmersiňiz. Gata dogry men onuňky efirimde aýtdym, ol efirimim YouTube'a ýükläýilmedim. İş taşlanışyk bolmaly watandaşlar. İşler taşlanmaly hakykatdan. İş taşlanışyk başlamaly. Mekirlik edip çykyň o. Mekirlik ediň ýaramok diýin, olar mekir senem mekir bol.
Eger gönümer taşlamakdan korkkan bolsaňyz hemmeňiz. Taşsaň, öz eklenjiňizi özüňiz başga sowda ediň, barda ediň. Hökümetiň işini doduruň. Ol ýerine geçjek bolýan, wapşe gönüm birini joşursak. Yo, biz halka. Ya biz halk dämi? Biz halk bolsak, köp bolsak, köpäbiz. Näme üçin biz öz aramyzdaky şol bir çyksa şoň ýerine pul berip girjekler. Biz saklap aýnama diýilemiz oý. Men agama çykartdylar işden energetikeden, begenýän bir tarapdan. Gowul aýtdyr diýen. Birini adaldy bilsem bir peýda. Dogonlar, Tursultan ajan etip göbersene. Men şu an efirde diýip aýtdy. Nur YouTube'da hasap nomeruňy tapmadım, şol ýönki hasaby oklajak. Bolýa. Marynyň niresinden sen dostum. Marynyň wekil wadyr etrawynyň moluny peskeňişiniň çoton owasynyň ýaşaýjy watandaşlar. Ýagny 2-nji ýaşyllyk diýip eşden barmy? Mary wekillen 2-nji ýaşyllyk. Ana şu taý meniň owam watandaşlar. Ýurdun daşyndakylar gorkak däldir, içindekiler gorkak. Şu wagt Türkmenistanda kiçik antenany Ýewropa tuttursaň, Azatlyk radio dinläp bolýar diýe. Dogry aýdýaňyz. Men tanyş oglanynyň öýüne onamy barıp durýar, oglany çekinip dur. Mirza. Alo. Häzir gepleşjek bolýar. Daway. Şolar ýaly watandaşlar, ýani bugun kefir Sehraul bilen boljakdy. Bolmanlygy üçin ötünç soraýan. Men inandym. Gelerim ka diýdim, özi geljek diýdi. Goýdum diýip link uratdym. Ha gör diýdim. Ni akşam 9'da hukman gelýän bir saat geçmek dedi. Atmini detdi. Neyse, sağlık olsun. Çaňadan özi, tanışan özi, gepleşen özi yok. Pikir düşüncelerimiz aýra däl watandaşlar. Ýöne alda kende çatnaşyklar bardy. Gel şunu diýdik, efirde ederliydik. Onama da gelmedi. Demek ki özlerim bilýärler ki nirde ýalňyşlyk bar. Şoň üçin gelmekden çekindiler. Meni ara biri efire çağırsa ýaltanman barýan. Liz bir ak gara diýilse bolýar. O gara da ak diýip oturanyň efirine baramok. Bilýäňiz onuň kimdigini. Nura seni yamanam yamanap durlay maksat diýen olan ýürütlay şol Türkiýede diýen. Ay ediversinler oğlanlar, vatandaşlar. Meniň olar bilen işim ýok. Olar ýüre dursun, biz öz işimize dowam edelim. Beta oldun oýuňa telefonuňy tutup berýärler. Çekerler kimem bolsaň wara güldürme gayret et. Neyse vatandaşlar, köp sağ olun, sağlıkta görüşelim. 50 mutlu boldy. Bugünkü gepleşik bir şadýan şowkunly geçje. Germaniýada köp sağ olaýdýan, sança girden bolsa, hakikat bolsun. Olara Germaniýanyň maşynyny almasynlar, olarym o taý sanç sewe ýaman gowul men pikirimçe. Owa. BMW, Mercedes, Alman kimsen? Neyse. Sağ oturuň dönükler, tan dönükler sağ bolun hemmeňize minnettar gatnaşaryňyz üçin. Ýani görýänler hemmeňiz şol sanda efir edýän bilen dinleýänçiler hemmesi dönük hasagyna giren üçin. Dönük 2021 model hemmeňize minnettar sağ bolun, salykda görüşelim. Allahan bagtly gelecek Türkmeniniň başyna ýakyn wagtda gonsun. O günler görelim. Ýöne elbette görüşmeli. Görüşmesek zat ýok. Piknigem nesip bolsa ýakyn wagtda ediler. Habar berer vatandaşlar. Hökman etişler. Takipde kalın. Haberlerden, nimelerden kaçırmaň yani. Ýollar açylsa prokurorlaryň, beýleklerim gaçyp çykýar diýe. Dogry aýdýaň. Türkmenistanda telekeçli biznesmeni, paýy, pullusy, ministri hemme gaçjaklar ýotaýdan. Ýöne bir gaçyp oturmanjyk
kaçmalı adamlar belli. Şolar kaçırıp çıkgulýaly aşağı örmeli bolun. Dayan oklar da şonu. Olam bolor da ne tip bolsa. Ya şonda sağ bolun emmeňiz, sağ oturuň. Sağlıkda görüşelim.